Salam aleyküm. Men Devran Havarsızgan Mekbeşi'nin 79. bölümüne hoş geldin. Dostlar, tesirler okuyan konkurs kaçan etdiğiniz, indi kaçan konkurs başlaya diýäňiz tesirlerde nesip bolsa sponsorlar jemle verdik, sanlyja yer galdy. Eger araňyzda töleýli sponsor boljak diýäňiz bar bolsa, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Täzelikle başlamamızdan odal dostlar 20 sekund wagtyňyzy alaýyn. Täze gelenleriniz bar bolsa agza olyat, jaňjaga da basýat ve himme bilelikde like tesir başladyk onda. Bugünkü täzeliklerimizde dostlar sportdan başlaýat. Geçen 5-nji gün illeşmez Ataev ikinci profesional boyununu yeňiş gazandy. Berekallah gutlaýar. Klipperimize başlaýas mekana knife bilen pasyllar. İnni klip hemrarı Jeff'tan halay meni parahat amandur duyfun prodüserçılığına Youngshow Ellis Production. Halay meni, halayan seni, içimde duygum deli diýär meni. Halay meni, halayan seni, içimde duygum deli diýär meni. Yeni bir klip Rahimcigimizden Aylanyan ak şehre. Aylanyan ak şehre, yürgen gelmelek gelere. Aylanyan dağları, dönümken aydara. Farhad Orayev bir näçe aýdymy jany sesi aýdyp öz YouTube kanalyna ýükläpdir. Alalyev'dan salam. Şatlıklı günler bedeller çennin Oğri makanlıydıken falan Şatlıklı günler bedeller çennin Oğri makanlıydıken falan Geldiğini halk aydım Time Muhammed Meredov Yürek seni küýsüýär. Dostlar, nesip bolsa täze ileçenini aktiv şekilde lentada saýlawlar paýlaşar. Iň bet aýdymçy, iň bet blogger, iň bet clipmaker, ýagny iň betleri siz saýlarsyňyz aktiv bolun. Geldiğini MP 3 aýdymlaryna Gülälik Gulmuradowa cover edipdir. Yine oraydım hip hop dünyasından Hvaro, Fit, Diri Viri elbette. Rövşen Amal'dan Zalim. Lil Nero Tanala Mok. Men entam tanala mağam Men yerimden billere nağam Bu aydımla güllere nağam Men buları esiden bağım Görükle nirede nem için görünen ağam Otayda durdular irdenim nem için entağım görünen ağla Geldiğini Instagram täzeliklerimizde Celil öz täzece aydymyny bölüjüp paýlaşypdyr. Biz yüz gurlaşaryk el hemme zalik Gel yüz aydalıydım man
YouTube täzeliklerine dostlar Yönököy student deyip Yönököy talymyzyň kanalyny maslahat etjek. Bu kanalda her hil täzelikler bar aýdyp geçer. Şeýerden geçip görüp bilersiňiz. Ýagny $90,000 barabar lampa satyn alannyň we satyjynyň lampanyň içinden jyn çykaryp görkezenligini aýdypdyr. Doktoryň aýtmagyna görä, satyjylaryň biri özüni jadywy hökmünde görkezip Yeni bir YouTube'dan täzeligimiz Ahmet Meredov'dan YouTube kanalyny täze bäsleşige başlapdyr. Ayda agzalaryndan gelen 4 tane vlog ýükleýär we bir sanjak ýeňinçi bolýar. Şo ýeňinçe $100 sowgat berýär. Amerikan oýunyna Ahmetde pulka. Özüňiziň okaýan ýeriňizde, ýaşaýan ýeriňizde, işleýän ýeriňizde, edýän işiňizde, ýagny umuman bir gyzykly maglumatlaryňyzy köpçülik bilen paýlaşmak isleýäniňiz bar bolsa, ýa-da özüni köpçüligiň öňüne çykarmak isleýän bar bolsa, şolara bir gollaw bermekçi. YouTube kanalymda men şolary bir gollamakçy. Gelini iň gowurýan şagajyklarynyň biri köneleri ýatlar şagajymda Anuş Muratdur diýipden sen bolmasaň Aşık men şu ödülün nedeni Karaca gözüne Didarına övünü Yanımda bolmudama yanımda Keşfimden kanayım Bir kuş men sevgimden Ağlama Gözlerim Bana doğa bulur şirin sözleri Sen bolmasan ne dip yaşayın Sen ki dünyani ömrünü neyin Sen bolmasan ne dip yaşayın Sen ki dünyani ömrünü neyin Yeni bir köneleri ýatlaly Maro Hayran. Duyan, men duyan ey, teyvi mi duyan ey, gıydım söymedüğünü, inni men bilen ey, hayran, men hayran ey, doktorum hayran ey, gıydım gidenine, aklım men hayran ey, hayran, men hayran ey, doktorum hayran ey, gıydım gidenine, aklım men hayran ey. Gelliğini iň gyzykly şagajyklarymyzyň biri tesirleri okumaly şagajygymyzda. Geçenki bölümde birinji tesiriýadan we bayrak gazanan Muhammed Ali Züleyha maşgalam başgalam diýipdir. Gutlayan bize Instagramdan Mediatama ýaz. Gyzykly tesir bilen ikinji bayrak gazanan dostumuz Rahman Gaýgysyzow. Döwrançyga akylly, Mediatama ýykylly. Döwrany gören gyýlar ılgap barıp topully. Döwrançy işiňde üstünlik dilýän ýanynda golunu diýişinde udda çekemmejeňiz gowardy ular. Spasiba bilen Instagramdan ýaz. Krasavçik şeýledidir. Mediatama salam sana. Tügeleme diýen ýene. Meniň hem tesirim okaýda haýyş diýen mene sana. Sensiz YouTube durjak ýaly. Videolaryňy görmesek doňjak ýaly. YouTube sensiz öljek eken emma sen direlden ýaly. Yönü menem adam doğru. Bu dünýäde kän doğru. Şoň üçin dilegim meniň Mediatama ýitmez ýaly. Mediatama eger göwnüňde yaran bolsa, men gatty şat bolardym. Yaramadyk bolsa-da aýdaýyn. Goşky birinji gedekli üçin gowy, on ýalan der. Astanyna şeýle diýipdir. Her hepde ýekeje gün bolýanlar Mediatama. Iň soňky täzeliklerden tapýanlar Mediatama. Hany sizem goşulyň. Diňeje like basyň, kommentariýa ýazyň, hepde de birinji bolun. Birinji bolun. Guli Rahimowa şeýle diýipdir. Telefonum döwürli bilen konkurs geçirilmelilermi diýip garaşyp oturdum. Utmajagyma bilýänem menen şonda da garaşyp göreýin diýdim-de. Nesip bolsa, nesibede bolsa, bel tutarys. Ya sünet ýağım döwlet. Ha, şeýle. Hemmäňiz ýoş bolun, Esko Live goşgaýapdyr. Sunnatymyzda biziň dutaranma, gopuzdy, habarsyz galma, goýulýar sagat 20:30. Dostlar aýtjak sözüm bar. Kanalymyzy gollaýyn, videolary paýlaşyp 100 000 çalyp baralyň. Ak kepterim uçup ýör. Kakıp asmanyna ganat. Her bölümde paýlanýar Oğuz Xanyny 100 manat.
Havarsız galmada ingo havar bu vakan önküylem yatladı. 19 noyabrda Döwranjan ejesinin dowlanını utladı. Esko Life'ın ýazyndyky. Esko Life yeni sana telpek. One Limited şeýle dipdir. Ine hut şu mediatama ýaly ýaş oglanlarymyzyň döredüjlükli goşandy bilen türkmen interneti dünýä ýüzüne belli etmäge kiçijegem bolsa, ädim ätmäge kömek edýärler. Köp sawal oglanlar. Bagtgül o rayva şeýle dipdir. Her sapar gözüm gırpman görjek bolýan bilen gözümden ýaşdan gitýän. Arasynda şeýip doňdur, şeýip täzem. Niyazva şeýle dipdir. Rusça byy goşulmasyny ikinji ýedek bylo, soňkusyna byy diýip okudum. Diýmek Rusçaň ösýe döwran. Jenap Nohur şeýle dipdir. Elmydama göresim gelýänler iň soň kamera arkasy, ondan soň video bingo işiňe üstünlük. Omar Muradov şeýle dipdir. Hayda, goşky bilen bolmasa menem ýazjak diýişen dostlar, arzularyňyz hasyl bolsun, mediatama size diýişiňizde üstünlük dipdir. Dostlar şeýlelik bilen şeýdibem bölümi jemleýäs, like at basmadyk bolsaňyz ýanyňyzdan çykanmasa like basyn, tesbir ýaryň, agla bolun we iň esasat özüňize goja seredin. Hoş, sag bolun. Salam alaykum, men Döwran habarsyz galmaýap beşiginiň 70 energi bolmadylar. Näme ýetse? Täzän gidelmeýär işte, näle gıýyrdım ha. Syptyran näle welkalla jannet. Uğurlu eken ha. Kara sevdam merak etme. Anagdam ançelme. Para. Inni klipimiz gatty galdyr ýanmy? Derine dans diye. Onan kim aýdy bilýän, aýdy biljek. Gamşon derine dans. 2 3 Alı bilmedim şulardan sonra aynı. O da. Yırttım ana. Amerikan oyunu men öň diýdim gidelim Sen bolmasaň ne dip ýaşaýyn. Tıkırda daýma onan işlerdim. Aysa. Nesibe şol. Şama nesibe değil ya. Дорогие друзья, ya Döwran. Şkella mevcumin yok oradaymışsın ağır mele. Gillen yok orada. Şimdi aç boynun ya. Sen ya kadar bilen olanlar köp olsun kamera kızını koyuyor. Men TikTokçu derler bana da edilirdim. Yaşlıdan öyle yani. İçi kız yani. Bağda çalıp aran.